Yerine getirip beren bu ajaýyp aýdym üçin köp minnetdarlyk bildirýär Süleyman. Gepleşigimiz bolsa, sorajaga barkal dowam etdirýäs. Indiki bizim size berjek soragymyz şeýlerek sorag, ýagny sungat ýoluny gelşiňiz barady. Gurrun beräýseňiz sungat ýoluny gelmäge kimdir bir sebäp bolmy ýa-da özüňizde höwes döredimi? Aýdym sungatyna gelmekde. Umi sungat ýoluny gelmegime ilki çağalykdan bir sungat ýoluna bolan höwes döredi. Şol çağalyk ýyllarymda mawy ekranlarda Türkmenistanyň atgadanan artisti Hanmen Nurtaganow öz Arlan adly ansambly bilen çykyş ederdi. Şol ansamblla bir näçe halipalaram çykyş etip aýdym aýdardylar. Türkmenistanyň halk artisti Recep Bolkerimow, Murat Gelçopan ýene bir näçe halipalar aýdym aýdyp çykyş ederdi. Hanmen Nurtaganowyň özü hem bir näçe halk aýdymlaryny ýerine ýetirerdi. Men çağalykdan şol Hanmen Nurtaganowyň aýdymlaryny özüme has ýakyn duýdum, has ýakyn gördüm. Onun güllerde bir gün men ejeme men öz sungat ýoluna höwesim bardygyny aýtypdym. Ejem bolsa meni çağırar sungat mektebine äkitdi. Ine şeýtip men sungat ýoluna gelmegime sebäp bolan ejem fakir boldy. Onu Süleyman niki yerine getirip berjek aýdymyň barady, öz iýleşýäňizi tanşada aýtym. Men indiki yerine getirip berjek aýdym bir öz döredijligimden täze işlenen aýdym getirdim, käbä menem diýen aýdymy. Bu aýdym hakda gysgaça biraz gurrun bereýin. Her bir şahirde bagışda bolşýaly, şahira öz gynanjyny hem begenjini kagys bilen beýan etdiýä bagış bolsa öz aýdymy bilen beýan etdiýä. Meniň hem durmuşymda şeýle bir gynançly waka bolan soň şu özüm ejem pahyr aldyram soň käbä menem diýen aýdymy ene hakda bir aýdym döretmegi öz ýüregime dugdum. Gulllarda bir gün men özüm kitap okumak halan soň şäherimizde ýerleşýän Öňkü Bayram Şahir adyndaky kitapxana baryp kitap gözleginde boldum. Kitabın gözleginde bolup ýören wagtym kitaplar içinde Ozan Şahir adly bir kitap sataşdy. Ol kitap okap otyrkam käbä menem diýen goşga gawat geldim. Bu goşgy men okamda edil özüm üçin döredilen ýaly gördüm. Şu goşgyny aýdym etip aýtmak maksady bilen şol aýdym üstünde bir näçe wagtlar işläp geldim. Ne şol aýdymy men häzir iýleşlemde ýerine ýetirip beräýin. Eğer mümkün bolsa Süleyman şu ýerde eneňiz barady, ejeňiz barady. Gynançly gurrun berdiňiz elbetde Prezident öz ejesini elinden aldyran soň onu aty gynançly duýgulary bolýar. Eğer mümkün bolsa men ilkinji nawatda bir döwürde şahirimiz Kerim Halifowyň şu ejeler barada ýazan bir goşgyny ýerine ýetip beren, onsoň aýdymy iýleşimde ýerine ýetip berdiňiz. Ejeler ýer gidýär perdetlerinden. Ýazgydy çölgüdi nowaty bilen. Bu dünýä sığmaja hasraty goýup, bu dünýä sığmaja hormaty bilen. Ejeler ýer gidýär perdetlerinden. Goýa bolmaly zatdy üýtgeşip bilmän. Perdentler alaşyl diş gyjap galýar. Yalançyn çölüden üýtgelip bilmän. Deňişdir ömürlen gaddym. Ýa-da janyňdan jan berip bolsady. Göz açyp ilkinji görýän käbämi. Gözlerim ýumulýança görüp bolsady.